Balkın vilayetine milli iqtisadiyetimiň ileri tutulýan urlarynyň ählisinň hormat prezident bilen taýtyl tagalaty netijesinde ýokary depinlerde ösdirilmegi bugün ýurdumyzda gurulşy işleriniň mümkinçiliklerini artdyrmak hemde gurulşyk senadyny ösdirmäge düýpli iterge berýär. Balkın vilayetiniň serişdeler kuwaty gurulşyk senady pudugyny şalt depinlerde ösdirmäge hemde burdaky işleri barha güýçlendirmäge giň mümkinçilikler açýar. Balkın sement zawodyny häzirki wagtda alınıp barlayan işlerim munuň aýdyň suwutnamasy. Iňbar kemili enjamlardyr tehnologiýalar bilen bir kemsiz üpçünedilen zawody öňürleýän ýokary hili sement ýurdumyzda alınıp barlayan durly maksatly gurulşyklary demir we gary ýollary arkaly bökdenişde uradylýar. Jemi 50 hektar meýdan tutýan kärhananyň kän hojalygyndan başlap, çiň maly uğradyjy, ügüýji, beşerji bölümlerini, sement degirmenini işleýän ähli tapgylary doly mehanizmlaşdyrylan hemde awtomatlaşdyrylan ýagdaýda alınıp barylýar. Onuň işiniň ykjam sağlaşykly ýoly goýulmagy bu gymmatly gurulşyk serişdesiniň bökdenişde önümçiligini üpçünediýär. Kärhanada ýokary hili sement önümçiligini ýagtybarly ýoly goýmak üçin zerur bolan şeýmalyň 90 götürümden gowragynyň özi ýurdumyzyň şäherlerinden alynýan bolsa, öňürleýän önümiň özüni düşýän bahasyny azaltmagy oňyň täsirini ýetirýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň garaşyda baky betarap Türkmenistan bedow batly atmyradyň mekany ýerinde ýokary derejeli injener tehnik we ustad hunarmenler bilen üpçünedilen zawody ýyllarça adam bir neçe çarşykda tutan ýerli zähmet çekýärler. Sement önümçiligini üznüksiz ýoly goýup ony sarpezjere ýygydarly uradýan bu öňde barjy kärhanada mukaddes garaşdyrmadan şanly 35 ýyllyk bayramçylygynyň uly dawra bilen belenejek ýylynyň geçen döwrüniň önümçilik meýilnamasy üstünlikli ýerine ýetirildi. Döwrewap kärhana hormat prezident bilen aradaty netijesinde Xitay Halk Respublikasyndan satyn alynan ýürütürişdirilen kuwatly ýükleýijilerine gelip goşmagy ýokary zähmet üstünlikleriniň gadanylmagyna ýakynan ýardam berdi. Ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny öňjeli goşant goşmagy maksat edilýän Balkyn sement zawodynyň hunarmenleri garaşsyda baky betarap Türkmenistan bedow batly atmyradyň mekany ýerine belent sepgitleri beslemek üçin hasam gaýratly zähmet çekmek bilen öňürjülükli işlemäge döredilýän şertler üçin gahrman arkadamda hemde hormatly prezident bu da alkyşlaryny beýan edýärler.